Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. O 5-nji sentýabrda Azerbaýjanyň Report az neşri ýokary derejeli bir türk resmiýetine salgylanyp Türkmenistanyň türkü dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine dolu hukukly agza hökmüne goşulmagyna garaşlýanyny habar berdi. Neşri görä Türkiýanyň häkimet başyndaky Adalet we Ösüş partiýasynyň başlygynyň orunmasary Binali Ýyldyrym geňeşiň öňümizdäki sammitine Türkmenistanyň dolu hukukly agza hökmüne gatnaşjakdygyny aýdypdyr. Türkmen resmiýetleri bu habary henide çenli tesbirlemedi. Dünýä türkmenläriniň bu sany Türkmenistanyň türkü geňeşe goşulmak mümkinçilikleri we Türkiýanyň Merkezi Aziýadaky täsiri barada gurrun gozgoýar. Gepleşigimizi Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça eksperti Bruce Panier'i çağırdyk. Bruce, gepleşigimize hoş geldiňiz. Türkü dilli döwletleriň hyzmatdaşlygy ýagny Türkü geňeş 2009-njy ýylda esaslandyryldy. Aradan 12 ýyl geçen soň Türkmenistan özüniň geňeşe goşulmak mümkinçiliklerini seredýär. Türkiýanyň hökümet başyndaky Adalet we Ösüş partiýasynyň başlygynyň orunmasary Binali Ýyldyrymyň sözlerine görä Türkmenistan Türkü geňeşiň noýabrda geçiriljek sammitine dolu hukukly agza hökmüne gatnaşar. Näme üçin şu wagtda çenli geňeşe agza bolmadyk Türkmenistan inni bu guruma goşulmakçy bolýar? I think the pandemic and the problems with the global economy have. Mening pikirimçe pandemiýa we dünýä ykdysadyýetindäki problemalar türkmen resmiýetlerini ýagdaýlara öňküsünden başgaça çemeleşmäge terdi. Biz bu ýurduň öz-özüni üzüňeleşdiriji döwletdigini, Türkmenistanyň ykdysady problemalaryň tas 6 ýyl bäri dowam edýändigini bilýär. Şonuň üçin mening pikirimçe bu şeýle bir ýagdaýa gelip ýeten bolmaly. Ýagny hökümetiň tas ählak dahy üzüňeligini öýler üçin peýda getirmeýändigini boyun alan bolmaly. Olara söwda şertnamalaryny baglaşmak üçin täze gurallar gerek. Olara dürli urlar boýunça şol sanyny medisina we lukmançylyk üçinçilik ýaly uğurlarda görnüşi ýaly täze hyzmatdaşlar gerek. Bu ýagdaý olaryň onlar çöýlär eýerýän yekelik siýasatyny, hiç bir topara goşulmalyk siýasatyny täzeden seljermegine iteren bolmaly. Bu heňe gelýär. Sebäbi Türkmenistan özüniň köp taraplaryň harby guramalara goşulmalyk siýasaty boýunça eglişik etmez. Türkmenistan ýyry howpsuzlyk guramalaryna agda bolmak islemýär. Ýöne türkü geňeş beýledär. Iň bolmanyna kagyz ýüzünde bu guramanyň esaslary medeni maksatlardan uğralýar. Bu geňeşe goşulmak bilen Türkmenistan onuň düzümindäki beýleki ýurtlar bilen ýakyn hyzmatdaşlyk saklap biler. Olar bu hyzmatdaşlygy odal hem aýdyşmaýaly söwda ykdysady maksatlara gönükdirip bilýärler. Elbetde bir-birine goňşy bolan Kazakystan, Kyrgyzstan we Özbegistan bu gurumanyň agzasydyr we olar soňky bir näçe ýyl bäri özara söwda gatnaşyklaryny ösdürdiler. Türkmenistan geljekde Azerbaýjan bilen aradaky hyzmatdaşlygyny ösdürmegi nazarlaýar. Iki ýurt öz tebigi gazyny eksport etmek üçin täze uğurlar gözleýär. Gaz geçirjiler elbetde mydamada olaryň üns merkezine Türkmenistan bilen Azerbaýjan özara gatnaşyklarda öňe gidişlik gazandy. Hazırdaky ýanygyç ýatagyny bilelikde özleşdirmek boýunça alalaşylmagy muňa mysaldyr. Tebigi gaz belki-de nefti has aňry eksport etmek üçin olary Türkiýe zerur bolup durýar. Şol sebäpden Türkmenistanyň türkü geňeşe goşulmagy köp jagtdan heňe gelýär. Onuň üzüňelik siýasaty hiç ýyly peýda getirmedi. Inni gazyň narhy üýtgäp başlady. Ýöne haçanna gazyň wagty epesli aşaklanyny Türkmenistan esasy girdeji çeşmesinden mahrum boldy. Mening pikirimçe ýagdaýlar şeýle bir yaramallaşan bolmaly bolýan, olar özleriniň ýeki galyp bilmejeklerini göz ýetiren bolmaly. Üstesine türkü geňeş olaryň çarçuwasyna da gawat gelýär. Sebäbi bu gurama harby gurama däl, bu bir medeni gurama. Muňa garamazdan onuň çägine agda ýurtlar öz aralaryny söwda ykdysady gatnaşyklary ýola goýup bilýärler.
cultural, but through that they can deal with these other countries on an economic basis and trade basis also. Bruce biz ýa-ni ýakyna has takygy bir näçe hepde mundan ozal siziň bilen Türkmenistanyň Ewraziýa ykdysady bileşigine goşulmak mümkinçilikleri barada gurrun etdik. Şonu siz bu gurama agzalygyň Türkmenistanyň has içkin açaçanlyk talap edýändigini, hususan maliýet taýdan has içkin açaçanlyk talap edýändigini gurrun berdiňiz. Türki Geňeşe goşulmak Türkmenistanyň nähildir bir ıgrarlylyk ýa-da borçnama talap edýärmi? The basis for the organization is cultural and linguistic, of course. So that doesn't represent a problem. Bu gurama esasan medeni we lingwistik gurama bolup durýar. Şonuň üçin bu meselede nähildir bir päsgelçilik ýüze çykmaz. Bu gurama agza bolmak Türkmenistanyň belki de ol ýa-da beýlek görnüşde arxiv maglumatlaryny, gadymy golýazmalaryny, kitaphanalaryny açmagy şertlendirip biler. Ýöne gurrunsyz bu gurama Türkmenistanyň anyk ykdysady görkezleri ýa-da söwda maglumatlaryny soramaz. Bu gurama belli bir derejede Hataýyň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyndan peýdalanmagyna meňzeýär. İlki başta Şanhay wäşi atlandyrylan gurama esasan Hataýyň gyda ýurtlary bilen ara çäginiň urnuny anam döretmek çärelerine gönükdirildi. Başa varan soň hem de Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy giňep başlan soň Hataý guramanyň ünsüni başga ýana soğup ondan merkezi ýurtlar bilen we beýleki ýurtlar bilen ykdysady hyzmatdaşlygy ýola goýmak üçin peýdalandy. Türki Geňeşide şu nukdaýlardan çemeleşip bolar. Häzir guramanyň baş maksady umumy mirasy eýe bolan türki dilli döwletleri jem etmek bolup durýar. Gatnaşyklary söwda ykdysady urlara tarap ösdürmek üçin Geňeşe agza ýurtlar duşuklarda umumy medeniýeti, özara dil meňzeşliklerini ara galyp maslahatlaşýarlar. Türkmenistanyň bu Geňeşe goşulmakdaky esasy meýliniň bu maksatdan ural almanlygyny bilenmek. Ýöne gurrunsyz Türkmenistan söwda ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmek üçin bu forumyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp biler. Taraplar öz kitaphanalaryna we ýokary okuwjylaryna ulanmak maksady bilen ilki başta meselem türk we türkmen dillerine ýazylan gadymy golýazmalary özara alışarlar. Ýöne soňra uzak möhletde dile geldi diýip özara söwda ykdysady gatnaşyklary ösdürmegi meselem Türkiýanyň üstü bilen newit ýa-da başga harytlary eksport etmek ýa-da Türkiýanyň üstü bilen Gunwatardan başga harytlary import etmegi maslahat edip bilerler. Bu Türkmenistan üçin täze giňişlik açar. And in the meantime they expand the conversations while they're there to include trade and economic matters. Türkmenistanyň Türki Geňeşe goşulmagy Türkiýanyň sewitdäki ambisiýalary, hyjulary barada nähil soralar öz ýany bilen getirýär. Käbirhinçiler Türkiýanyň sewitdäki işçiligini sora gastynalýar. Hususan onuň Azerbaýjan bilen soňky döwürlerde hatda harby we howpsuzlyk ugrulary boýunça ýakyn hyzmatdaşlygy ösdürmegi käbirhinçilerde sorag döredýär. Türkmenistanyň Türki Geňeşe goşulmagyna Türkiýanyň sewitdäki täsiriniň güýçlenmegi hökmüne baha berip bolarmy? I think unavoidably it will be seen as that by outside groups, Russia in particular, and there's almost no denying that is true. Daşky toparlar, hususan Russiýa gurrunsyz muňa Türk täsiri hökmüne garar. Olar munyň şeýledigini tas asla diýen ýaly ret etmeýär. Türkiýe Merkezi Aziýada on çokly öňe saýlanyp barmady. Merkezi Aziýa ýurtlary garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna Türkiýanyň sewitde iri oýunçy bolmagyny islam hem bolsalar, Türkiýe kenbir öňe saýlanmady. Türkiýe şol döwürlerde o diýen aýgytly däldi. Ýa-da onuň ykdysady mümkinçilikleri çäklidir. Onuň ykdysady mümkinçilikleri häzir hem sora gastynlar. Ýöne şonda da soňky näçe ýyl bäri, hususan soňky 2 ýyl bäri Türkiýe dünýä sahnasynda işleňleşip başlady. Türkiýe mundan bir näçe ýyl öňki ýagdaý bilen deňeşdirilenine dünýä sahnasynda has rol oýnap başlady. Şeýle-de Türki Geňeşde sebäpli ýa halklaryň arasyndaky dil meňdeşlikleri, medeni çäreler we şuňa meňdeş beýleki ýagdaýlar sebäpli Merkezi Aziýa Türkiýanyň öz täsirini giňeltmek üçin tebigi giňişlikdir. Biz munyň şeýledigine Azerbaýjanyna şaýat bolduk. Meniň pikirimçe olar bu täsiri
Merkezi Aziýa ýurtlaryny da dowam etdirmek isleýärler. Bu ýagdaýa Moskwanyň hatda Pekiniň berjek reaksiýasyny görmek gyzykly bolar. Türkiýanyň Ankaranyň ýol başlygyna türki halklaryň dogonlugy ýaly döretmek isleýänligi iki uçsuzdur. Türkiýanyň täze giňişligi, täze ýurtlary öz synalýan daşary siýasatynyň maksady dünýäniň beýlek künjoklaryny alada döreder. New areas of foreign policy in new countries with its foreign policy. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hökümetleri Türkiýe bilen ýakyn gatnaşyklara näme hil garaýar? Olar sebäpde täsir güýji ýokary bolan beýleki käbir ýeri döwletleriň täsiri sebäpli Ankara bilen has ýakyn gatnaşykdan saklanýarmy? Merkezi Aziýanyň hökümetleri Türkiýanyň täsirini makullaýarmy? Merkezi Aziýadaky halklar muny makullaýarmy? I think yes on pretty much all those questions. Turkmenistan became way too dependent on China, and I think they've realized that. Men bu soraglaryň ählisine hawa diýip jogap bererdim. Bilşimiz ýaly Türkmenistan Hataýa ören garaşlyk haly. Hökümet ýolbaşçylarynyň hatda özleri hem bu ýagdaýy göz ýetirdiler diýip pikir edýärdim. Soňky ýyllarda olar Hataýdan ören köp pul kardarly. Bilşimiz ýaly diňe Hataý her kuwatda Türkmenistanyň tebii gadynyň hakyky müşterisi bolup durýar. Russiýa hem bar, ýöne Russiýa ujuýpsyz mukdarda gaz satyn alýar. Ýöne Hataýyň täsiri diýsen ýokarlanyp barýar. Meniň pikirimçe bu ýagdaý türkmenleri arada goýýar. Olar deňagramlygy saklamak üçin täkel Russiýa ýaplanan ýaly boldy. Bilşimiz ýaly Türkmenistan öz alyp barýan siýasaty sebäpli günwatar täsirini, günwatar ýurtlar bilen gatnaşygy dolýan ýaly aradan aýrýar. Şeýlelikde olar daşary siýasat boýunça diňe Moskwa bilen Hataýyň arasynda deňagramlygy saklawan bolýarlar. Olarda başga mümkinçilik tas ýok diýen ýaly. Şeýle ýagdaýda Türkmenistan Türkiýanyň dünýä sahnasyna öňe saýlanmagyny hoşarlyk bilen makullar. Bu olar üçin ýene bir iri oýunçy bolar. Türkiýe olar üçin mesele ýüze çykanyna ýüz tutup boljak. Halkara jemgyýetçiligine agram bolan iri oýunçylaryň biri bolar. Meniň pikirimçe bu ýagdaý ähli Merkezi Aziýa ýurtlaryna degislidir. Olar madama köp taraplaýyn daşary siýasat barada gurrun edýärler. Bu köp taraplaýynlyk köplenç Russiýany, Hataýy we günwatary aňladýar. Egerde olar deňagramlygy saklamak işleriniň içine Türkiýany, güýçli Türkiýany hem goşup bilseler, bu olaryň daşary siýasat üçin amatly bolar. Galy bersede bu ýurtlar bilen Türkiýanyň arasynda Russiýa, Hataýy ýa-da günwatar bilen deňeşdirilenine taryhda aýdan has köp umumlyk bar. Şonuň üçin türkü dilli ähli Merkezi Aziýa ýurtlary şol sanly Türkmenistan muny, ýagny Türkiýanyň sebitde iri oýunçy bolmagyny makullaýan bolsa gerek. Olar şu wagta çenli türk täsiri bolmadan öz ýurtlaryny bir topar türk maýasyny çekmege başardylar. Türkmenistanyň guruluş puwdagyny Türkiýe gurrunsyz uly rol oýnady. Sebit halklary Türkiýanyň güýçlenmeginden hoşal bolsa gerek. Bu Türkiýe üçin hem türki dilli döwletler üçin hem ýeňişdir. Taraplaryň ählisi mundan peýda görür. Men mundan çekinilýändir öýdenmek. Ýöne bir asnaşyklyk atnaşyklar beýleki käbir ýurtlary ýokmy? Elbette, Azerbaýjanyň we Daglyk Garabagda bolup geçen zatlardan soň Kreml sebit ýurtlarynyň Türkiýe bilen ýakyn gatnaşyk saklamagyny onçokly oňlap barmak. Sebitdäki türk täsirini Pekiniň berjek reaksiýasy hem möhüm bolar. Türkiýe Sinjiýangdaky Uýgurlar boýunça alınıp barlayan siýasaty görnötin tanqytlamady. Ýöne her näkilik hem bolsa pesaylyk bilen tanqytlady. Türkiýe Sinjiýang meselesinde onçokly tutan ýerler. Ýöne muňa garamazdan ol ýerde Hataýyň edýän işleri bilen Türkiýanyň alalaşmaýanlygy ören aýdyn. Aslynda 90-njy ýyllaryň başlaryna Merkezi Aziýadaky türki dilli döwletler Gazagystan, Kyrgyzstan, Türkmenistan we Özbegistan Türkiýanyň sebitde aga bolmagyny islediler. Ýöne Türkiýe ol döwürler munyň höttesinden gelip bilmeýärdi. Ol belki de häzir hem munyň höttesinden gelip bilýänler. Ýöne 1992-93-nji ýyllar bilen deňeşdirilenine ol gurrunsyz güýçlendi. Inni Türkiýe halkara jemgyýetçiligine has täsirli. Meniň pikirimçe olar Merkezi Aziýanyň türki dilli ýurtlary 30 ýyl bäri edil şoňa hem garaşýardy. It has more influence in the international community. I think that's exactly what they were looking for and what they've been waiting for, really, for almost 30 years.
Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.